Ağa mümkün mü? Gel Fevkat. Näme oldu? Arada daýdymyň oglunu işarlyga bilýärmi? Neme mi? Murat mı? Howa. Ağam şo näse işläp gören ýerinden oglu getipdir. O näýle? Kim görüp durany? İşgärlerim diýýär ony. Anam bir bama ola işgärliňe. Ýöne bir ýerde elektronik kamera döwelmem gördüm. Ondan bara ağam kameraň aşagyna alýar o. Filan o. Bir hili bilýeşinden etýän ýaly o ağam. Gidejem bolana o ağam ýaman arkaýyn. Bolmaly ahtýaly. Anden erbette ali işläp görülýärligindämi? Bar getir kameraň orkaz. Ağam iş ýerde o kamera. Meni almadym onu özüme değiştirmedim. Çağırıp ber şonu bar. Häzir. Murat gel sen otur. Salamu aleyküm. Wa aleykümselam. Murat men sen näme üçin işaldım bilýärmi? Ecem ha işletti. Ana, ezen haşt etti. Bilýärmi sen neme? Bir haşt edip bir ýere getirenlerden soň şoň ýüdüni ýere almazak bolmaly. Planyň getiren adamy diýdirmejek bolmaly. Garar götüňde götüp işlemeli. Men bu aýdýandam egerde dostum baryň işe getirenni. Haçanna ejen seni, ýani epey oglany işe getirenni sen demin çykarman ötkülüwäden gorkup işlemeli. Ayağımı ters basaýmaýyn, gysık basaýmaýyn, birden gowaýmasynlar diýip. Eger gowaýan ýagdaýlarynda da eje diýilen adamyň ýüzüni ýere almaýyn diýip, bilýärmi? Düşünýärmi? Hawa. Onu näme üçin ogurluk edýän o, Murat? Ol edýän ogurlugyň gizlemän edildik kameraň aşagyna edýän ekeniňle onun. Bir bukçawan bolmadyňla edýän ogurlugyň, ýani gözüň ýeňsegdemi? Garagyň apyň, görüň okmy? Dura dört tarabyňda ho kamera ýa düýne filan ok, mäsere okmy? Ýa ejemetirti barhaýyn bolduňmy? Komodor diýdiňmi? Sesin çykaran oklar ay boray albersin ýerler diýdiňmi? Men sana bir zat aýdaýyn, gowja diňle. Sen bu jaga salan zatlaryň üçin men garyp düşmörün. Senem ýa-da hawaryň öýwargyň çekip. Ýöne şu edýän işleň o dünýede ýanjak oduňa diýen näler? Şonu bek belli. Ennem gümükçe koşulan Allah. Men iş yerimden. Kameranı açtı her sekunduna taratda göz gezdir. Men bulara tarkaýyn boldum öýdýän. Her sekunduny görgeniň, her sekunduny senden sorar. Bolýa, bolýa. Dur. Rahmetlik. Özüm gurlaşar.
Ya, böyle. Selamünaleyküm kanka. Aleykümselam oğlum geldim. Gel hani geç otur. Oğlum olmuyor benim. Bu da şükür kol kanka. Ay tuvalama. Okulan hemen hanım. Oo. Berekella. Oğlum sen okuda bir yadan sonra sana bir kadınçak çay vereyim. Üşensin daşarım soğurak. Kalka böyle bilece çay iç. Öyle. Dünkü olan vakanı içtiniz mi? Näme bolupdyr? Oňşuýymyz Merdan agaň oguljugyny tanaýaňyzmy? Ana şol bara bir gün giýje kakasynyň juwsundan pul ogurlapdyr. Ana şondan soň mara şolar şeýle bir şuwa gaty kyn ýaşaýarlar. Ananyň iýmeni çörekleri ýok, gadançlary kyn. Şondan soň şolaň arsgal bereketi gaçypdyr. Arsgallary ýok diýe birazjyk durmuşlaram kynlaşypdyr. Gördüň bala? Ogurluk etseň arsgal öwlet bereket öýden gidýän eken. Şonu berip belli. Hawa mähri, ana şolaň durmuşam, şolar ýaly bolupdy. Gördüňde mähri, edebini äýlep bermeliň. Çağany gyýgyryp hiç açanam edep berip bolmaýar. Şuňaly birazjyk durmuşy aýlabrak berseň, çağa şonu öz akylyna aýlanyp özi bola biler. Allah sen bizim bereketimizi alma ol. Dost denem gaty galyp gitdiň ay. Wagtyna geýmene kuşuňam ýokdy bilen. Net gadan ýaňyz omuno. Bize alaýamyz. Dost size malarsanız da bir gün Allah nisip etse bolmajak zat ýok. Dost halal bolsun, haram bolsun. Ýakynlaň daşyny ýüşürip ýaşa bersen. Ýaşajak bolýan ýöne aslynda biz iň ýakyn adamlarymyz ölürýän eken. Şagallanma ceptin koran boynuny. Akşam artık derin arpa güllerim. Dostun yenge sokun bıçağı derle. Senin ona koyun sarpa güllerim. Dostun yenge sokun bıçağı derle. Senin ona koyun sarpa güllerim.